Şu günler Türkmenistanda howanyň temperaturasy gündüzlerine 40 gradusdan aşyan mahaly adamlaryň jan saglygy babatynda ýiti meseleler ýüze çykyp başlady. Aşgabatda we Balkan welaýatynda raýatlaryň hususan da çağalaryň arasynda güýçli içgeçme we demalyş ýollary keseli ýaýraýar. Türkmen häkimetleri aşa ıssy howanyň ilat arasyndaky netijelerini agzaman öňümüzdäki günlerde ýurtda bolmagyna garaşylýan howanyň ýagdaýy barada maglumat bermek bilen çäklenýärler. Howanyň gyzmagy bilen Türkmenbaşy we Balkanawat şäherlerindäki çağalaryň arasynda virusdan bolýan gyzdyrma, içgeçme keselleri ýaýraýar. Çağalaryň arasynda agyr näsaglar hem köpeldi. Ölüm hadisalary hem hasaba alınýar diýip welaýatyň saglyk bölüminiň bir işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Syrkow çağalaryň köpüsine hassahanalarda ýatyp bejerge almak maslahat berilýär. Ýöne näsaglaryň köpdigi sebäpli keselhanalarda yer tapdyrmaýar. Näsaglar hassahanalaryn we saglyk öýleriniň daşyny nowaty durup, jokramysyda Lukmanyň kawulyna garaşýarlar. Lukmanlar ýetişip bilmeýärler. Girelgeler hem doly. Şu günler köp hassahana bazar ýerini ýadyna salýar. Lukmanlar syrkow çağalaryň köpüsine antibiotikleri ýazyp berip, öýlerini bejerge almagy tawsirýarlar. Dip habarçymyz aýtdy. Aşgabatdaky habarçymyz hem aşa ıssyda paýtagtda demalyş ýollary arkaly ýokuşan keselçiligiň juda köp adamyň esasanam çağalaryň arasynda ýaýraýandygyny habar berýär. Yerli maşgala lukmanlarynyň bir näçesiniň aýtmagyna görä, bu syrkowlary iki topara bölüp bolýar. Olaryň birinji topary burnunyň akmagyndan, üskülewikden, gyzdyrmadan şikaýet edýär. Ikinji topar bolsa ýürek bulanmadan, içege agyrsyndan we ysgynsyzlykdan ejir çekýär. Bu iki toparda hem keselçiligiň aram we agyr görnüşleri bar. Häzir paýtagtyň ýokunç keseller hassahanasy ikinji görnüşdäki näsaglar bilen doly. Bu näsaglar içege agyrsyndan we içgeçmeden ejir çekýärler diýip yerli Lukman habarçymyza gurrun berdi. Maşgala lukmanlary näsaglaryň köpüsiniň öýünde bejerge alýandygyny hem aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä köp çağanyň saglyk problemalary 3 gün dowam edýär we şondan soň gowlaşyp başlaýarlar. Şu sebäpli enatalaryň köpüsi hassahanalara ýüz tutmaýarlar diýip Lukman bellidi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Aşgabatyň we Balkanyň saglyk bölümlerinden we ýokunç keseller hassahanalaryndan kommentariýa alyp bilmedi. Bu aralykda paýtagtdaky habarçymyz keselçiligiň ýaýramagy bilen şäheriň dermanhanalarynda derman satyn almak isleýän adamlaryň uly nowbatlarynyň emele gelendigini hem aýtdy. Dermanhanalaryň we tüýür kömek gurulugynyň işgärleri gaýtadan maska dakanyp başladylar. Dip habarçymyz bellidi. Türkmenistanyň dürli sebitlerinde indi bir hepde gowrak wagt bäri aşy ıssy howa akymy dowam edýär. Azatlyk bu döwürde keselhana düşýän çağalaryň we garrylaryň sanynyň göz görtele köpelendigi, köpçüliklerin gyrylýan mallar, käbir edaralarda işgärleriň gysgaldylan iş sagady, çenden aşy ıssy howanyň köçeleriň asfaltyny we elektrik simleri eredýändigi, munyň bilen bagly ilatyň elektrik üpçünçiligindäki problemler barada habar berip gelýär. Häkimetler we resmi media aşy ıssy howanyň ilat arasyndaky netijeleri barada hiç zat aýtman gelýärler. Daşow we Lewap sebitleri iki welaýatyň arasyna transport kynçylyklary zerarly aýra düşýär. Öňlerde 1990-njy ýyllaryň ahyrlaryna çene Daşowdan otdy bilen Göne Türkmenawada öňkü Çärjow şäherine seýahat edip bolar diýip bir Lewap ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Häzirki wagtda ýolagçylar demir ýol arkaly Daşowdan Türkmenawada ýa-da Türkmenawatdan Daşowda gitmek üçin ilki bilen Aşgabada barmaly. Ondan soň otly çalyşyp bireginkä gitmeli bolýarlar. Iki sebitiň arasyna kadaly gara ýol ýok. Awtouloglar sebitleriň arasynaky çykanak, sakanak emeli ýollarda töwekkelçilik bilen iki welaýatyň arasyna gatnaýarlar. Galbertide Türkmenawat Daşowda we Kirki-Daşow aralygyna howa gatnawlary hepdede bir gezek amal aşyrýar we yerli ýaşaýjylar bu ugurlar boýunça biletleriň derrew satylyp guturýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy demir ýol, gara ýol we howa ýollar arkaly iki sebitiň arasyna gidim gelimiň ýagdaýy barada bir näçe sebit ýaşaýjysy bilen gurrun döşük geçirdi. Daşow welaýaty ýurdun demirgazygyna Lewap welaýaty ýurdun iň gündogor çetine ýerleşýär. Lewap, Mar, Ahal we Balkan welaýatlary şeýlede Aşgabat şäher bir ugurda ýerleşýär. Sebitleriň ýerleşýän ýerleri olaryň arasyna bitew transport ulgamyny döretmäge ýardam berýär. Türkmenawatdan otla menen ýolagçy Mar welaýatynyň Aşgabat şäheriniň we Ahal welaýatynyň üstüne geçip Göne Türkmenbaş şäherine baryp bilýär. Ýöne demirgazyk welaýat bilen Gunwatar we Gunnogor sebitleriň arasyna transport ulgamlarynyň ornaşdyrylmadygy sebitleriň arasyna gatnawy kynlaşdyrýar.
Öňler Krasnovodskdan, häzirki Türkmenmaşy şäherinden Daşow şäherine çärjüň, häzirki Türkmenawadyň üstü bilen otly gatnaýardy. Otly giýje sagat 23:00-da Türkmenawada gelerdi. Ýerden 8:00 çenli Daşowda barardy. Häzir birege barjak bolsaň, Aşgabatyň üstü bilen geçmeli. Ilki Türkmenawad, Aşgabat, soňra Aşgabat Daşow otlusyna minmeli. Bu üç etse gymmat bolýar. Üstesine ýol 3 güne çekýär. Diýip Lewaply ýaşaýjydatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Daşowd we Lewap vilayatlarynyň arasyna Sowetler döwründe ýoly goýulan otly gatnaw Özbegistanyň çäginden geçýärdi. Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Lewaply ýaşaýjylar öňkü Krasnovodsk Daşowd otlusynyň 1998-nji ýyla çenli dowam edenligini gurrun berýär. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun ulaw ustaşyr ulgamynyň kämilleşdirilýändigini, ýurdun halkary ulaw geçirgelerine möhüm pozisiýany eýeleýändigini aýdýar. Daşowd we Lewap vilayatlarynyň arasyna söýdüň dogly manysyna kadaly gara ýol ýok. Bar diýilýän ýol Sowetler döwründe nevitçilerin agyr tehnikalaryny geçirmek üçin wagtlaýyn çekilen ýol diýip habarçymyzyň söhbetdeş aýdýar. İki sewitiň arasyna gatnaýan awtouloglar Lewap vilayatynyň Gadawjak şäheri bilen Daşowd vilayatynyň arasyna gumly ýoldan sürmeli bolýarlar. Ýerli ýaşaýjylar gumdan çekilen awtoulog ýolunyň sürüjileriň we ýolawçylaryň janlaryna howp hawandyrýanlygyny, adamlaryň uly töwekkelçilik bilen ýoly geçmeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Ýöne gumly ýola garamazdan Lewap Daşowd aralygyna hususy taksi awtouloglary gatnaýar. Ýolawçy başyna 500-600 manat alýarlar. Ýöne taksiler howply, ýol 10 sagada çekýär diýip Lewap ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Üstesine mundan ödül Daşowd Lewap aralygyny awtoulogda geçen adamlar ýoluň ugruny hiç ýyl garwanyşxanalaryň ýa-da awtouloglara hyzmat ediş nokatlarynyň ýokdugyny aýdýarlar. Awtoulog sürüjileri Gadawjak Daşowd aralygyna 300 km töwere uzunlygy bolan gumly ýoly uly töwekkelçilik bilen aşýanlyklaryny aýdýarlar. Gadawjakdan Daşowda barýan awtoulog sürüjileri we ýolawçylar köplenç Gadawjakdaky bir garwanyşxanada düşleýärler. Şondan soň ýolawçylar Allajan sagaman baraly diýip ýoly düşýärler. Bu ýoluň ugrunda şu wagta çenli bir topar ýol ulaw hadisasy, helakçilik boldy. Ýogulan adamlaryň sanyny hiç kim aýdyp bilmeýär. Ýoluň ugrunda ne vulkanizasiýa bar, ne başga zat, hatda ibaly aratnaşyk hem ýok. Telefonlarda diňe Özbegistanyň mobil operatorlary çekýär. Sebäbi ýol Özbegistanyň Haryzm vilayatynyň deňinden geçýär. Diýip Lewaply ýolawçy aýtdy. Daşowd şäheri bilen Lewap vilayatynyň Türkmenawad şäheriniň şeýlede Kirk şäheriniň arasyna hepdede bir gede kowa gatnawlar ýoly goýulypdyr. Ýöne Lewaply ýaşaýjylar uçur petekleriniň tiz wagtda satylyp guturýanlygyny, o 5 gün öňünden uçur biletleriniň tamam bolýanlygyny aýdýarlar. Habarçymyzyň gurrundaşlary günnägör sewitden bolan ýaşaýjylaryň Daşowd vilayatynyň çäginde ýerleşýän gadym ýerleri, taryhy galalary, galy bersede ýyla taryhyna 360 pirler adlandyrylýan ziyarethanalary barmagy istek bildirýän adamlaryň köpdigini aýdýarlar. Balkan vilayatynyň häkimetleri bedenine tatuировкалary ýagny hemişelik suratlary çekdiren raýatlara garşy görüşni gaýtadan güýçlendirdi. Polisiýa vilayatyň esasanam uly şäherleriniň köçelerinde reýt geçirip, beden agzalarynyň görünýän ýerlerinde tatusy bolan adamlardan onu bir günüň dowamynda aýyrmagy talap edýär. Türkmenmaşy şäheriniň polisiýasy erkek ýa aýal tapawdy ýok. Hatda garry adamlaryň bedeninde tatuировкanyň bardygyny anyklasa, olary ýörüýte ulaw mejburi mündürip polisiýa bölümüne alıp gidýär. Olar raýatlary dinlemeýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 21-nji iýulda sebitden habar berdi. Kanun goraýjy idaranyň işgärleri polisiýa bölümüne eltilen raýatlara bedenlerindäki tatuировкалary aýyrmak üçin bir gün möhlet berilýändigini aýdýarlar. Raýatlar tatuny bir günüň dowamynda aýyrjakdy barada düşündiriş hatyny ýazmaga mejbur edilýärler. Polisiýa işgärleri bu çäreleriň ýokurdan we dilden berilen görkezme esasyna alınıp barylýanyny aýdýarlar. Raýatlara munyň sebäpleri düşündirilmeýär. Diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Balkanyň polisiýa müdürliginden kommentariýa almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 21-nji iýulda ýygyderle eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Habarçymyz gözellik salonlarynda tatuировкany lazer arkaly aýyrtmaň narhlary barada hem maglumat berdi. Häzirki wagtda bu hyzmatyň tölegi tatunyň kiçi ýa ululugyna görä 200-500 manat aralygynda üýtgeýär.
edilýär. Soňky ýyllarda habarçylarymyz endamyna suratlary çekdirýän we dürli ýazgylary ýazdyrýan raýatlaryň köpelýändigini aýdýarlar. Olar ýaşlaryň, hususan da gyzlaryň budunda, iňjiginde we bileginde kiçirek surat çekdirýändigini belliýärler. Türkmenistanyň häkimetleri bedenine tatuировкалary çekdiren raýatlara, hususan da aýal gyzlara garşy göreşini barıp 2019-njy ýylda güýçlendiripdiler. Göreşiň sebäbi barada açaçan maglumat bermeýän häkimetler şonda aýal gyzlary esasanam daşary ýurtlarda işläp gelen raýatlary soraga çekipdiler. Bu habarlaryň arasynda ýurdun hökümetçi neşirlerinde tatuировкалaryň zyany we ölüm howpy barada maglumatlar peýda boldy. Ýöne Balkanlaryň ençemesi häkimetleriň tatuировка garşy nowatdaky göreşini raýatlaryň şahsy durmuş we öz bedenini özüniň hojaýyn bolmak erkinliginiň açaçan depelenmegi diýip häsiýetlendirýär. Men 1987-nji ýylda Moskwada gulluk eden döwrümne elime bir sany ýazgy ýazdyrypdym. Men häzir şol ýazgyny aýyrtmaga mejbur edildim. Munuň üçin men jinayetçi ýaly edilip köçede zor bilen ulaga mündürildim. Bu maňa ruhy zarba boldy. Munuň bilen döwlet halkyny diňe kemsedýär. Diýip 56 ýaşly Balkanly ýaşaýjy habarçymyza görrüň berdi. Türkmenistanda tatudan başga da raýatlaryň beden agzalaryna degişli gadançylyklaryň ençemesi hereket edýär.